Ähli Türkmenistanlara salam. Yine de men siz bilen Hıdyrov Kakımrat. Şugun 11 oktyabr 2021 ýyl. Eziz adamly Türkmenistanlar. Men öňden aýdyp geçen. Türkmenistan döwlet diýip ýykyldy. Vatan programmany seyredersiňiz siz otaýdy. O surat çıkarıp 9 ayın cemlemesini sorar bu kaç şey ministerlerden. Yöne döwlet Türkmenistan döwlet hususy kärhana öwrüldi. Husus kärhana diýende şu Abidjan prestupniklan Berdimuhammed bilen Recepler. Ine bir ýyldan gowrak şu Süleyman Nerestani öldürdüler bir kastlayın. Süleyman Tursunbayev siz hemmäňiz bilýäňiz. Hemmesi bu arada ýykyl kıymetler gany ýerde goýmars diýip. Zaten şondan soň imsin boldular. Gittiler. Näme üçin? Sebäbi Türkmenistanyň döwletiň hökümeti şu doğru atrajenisi opozisiýada bizdi berdi. Opozisiýa diýip daşa ýurtdaky türkmen. Wagtlaýynça çykýar. Şu surat goýy, gowy surat göz goýamak üçin. İzi ýok, izi giderler. Ya başga bir zatlar çykarýarlar vandalizm diýip, eýleň beýleň diýip. Vandalizm ne? O tayda bilinenak mı näme üçin o vandalizm bolupdyr? Vandalizm bolana o tayda surat öçürilen bolsa. Baydan. O tayda nikahçysyny 700 lira almak nemeni abiliskin 350 liralyk zady goýuldy. O tayda öz araňyzda seredin. Öz nemäňizi. Günakarlary. Ýöne bu sura gurrun häzir şolar barada däl. Biri sekte bolýar, biri döwlet gorýar, bular bar düşüner ýaldy. Hökümet üçin Türkmenistan olar garaşyp otyr Türkmenistanda bir zat ederler, Türkmenistandakylar bärde bir zat ederler. Şoň üçin iş sat bolanak. Ýöne şu taýda gurrun o zatlardan däl. Men gurrun Türkmenistan hususy kärhana öwrülenni. Şu Tursunbay Nerestani öldüren adamlar maňa ýakynda maglumat geldi. Şu Şamrat biz oýlap bize maglumat geldi, yalan maglumat. Serdar Berdimuhammediň aýal tarapyndaky garandaşlar diýip. O yalan zat eken. O taýda bara Şamrat Recep esasy zakaş. Sever spordu kurýeru dedi şo. Даже şo Polina Grigorievany şo nemedipdir da, uratdyr da. Şoň üçin o Polina Grigorievana diýip Şamrat my wygrali diýip da. Ýöne şu Süleyman Neresi hakyky Türkmenistanlaryň her kişiliğini köpründe köp adamlarda yok zatlar özü şu 14 yaşlı 13 yaşlı oğlun görkezdi bardığını 360'ın oğlan eken de 360'ın oğlan eken 360 isen özünüz bilýäňiz hakiki şoň ruhu gelen oğlan şonu öldüren Söhbet Şarif maňa şöyle doğrudan bilemek ýöne şo diýip aýdyp otyr şu zakaznik toşny Şamrat diýip otyr Söhbet Şarif o Şamrat'ın can pinası äpet bir daýaw ýigit eken da. Şu küçük bir oglany urupdyrlar. Söhbet 3 bolup Begenç diýen bir oglan bar. Üçüncüsiniň adyny aýdanaklar. Eziz adamly Türkmenistan. Indi şu taýda näçe wagt geçdi? Biz ýerinde goýmars ganyny diýip aýdyk hemmesi. Azyn doldurup Türkmenistanlar. Ýöne şu jany gany härem şu ýerde. Hälem biz işsat edip bilemzak. Näme üçin? Sebäbi her kim öz uğursunda. Şu men aýtdym orus dilinde çykyş edende biziň opozisiýamyz diýip oýturanlar diýdim. Biziň opozisiýamyz. O et gaýna diýen aşoň. Hapalary gaýnap suň üstüne çykýar, şu hapaly köpükler. Başga zat diýip bolana. Sebäbi ýöne populizm bilen zanimasiýa edip otyr. Türkmenistan şu wagtna şu taýda уже eýam ýykylyp otyr. Ine bilim uğruna alayız da, bilim uğruna. Ine Lebap vilayetinde şey yakında şuun barmalar yer täzeden barlama. Lebap vilayetinde hakim orunmasary Jumayewa Gülnar Kadir bergen. O zaman biledi neme bilen Jumakuliyev Maral Annagulievna. Ablanoň işgäri. Moğolimler var terörçülük edýän işinde. Terörçülük edýärler, hakyky. Sebäbi bilimini barlama. Näli bilim berýär çağlar. Olar bular bara türkmen balagyny barlaýarmyş. Olar ýalygyny barlaýarmyş. Olar näşe türkmen balaklaryny bara eziz adamy Türkmenistanlar. Türkmen balagyny bersinlermi näme çağlara? Ýalygyny bersinlermi? Olar bilim bermeli, olar kellesine.
Bu gidişi otursun da, bu gidip otursun da. Türkmenistan'da balıklı, yağlıklı, köynüksüz adam galeti izara. Emmesi yalana çoğuyor. Bu neyle hükümet oğursuluk edindi. Oğursuluk edip oturuyla bularım Cuma'yı Gülnara Kadir bergenini. Hapa söz söğüp. Korkuzup Moğolimlarda para peşkeş aleyna. Lebap velayatı. Hemen mektebi barlamağa barıpmışlar. Neyem bu pulları yeten deldirdi. Abi neme Cuma kuluyum var, Anna kuluyum o iyili belli o. Lebap velayatında. Ön 30. mektepte İngiliz dili Moğolim bolup işler oturdu. O tayda kvest dip piramidi kurup adamların bir pullarını yiyip o türme taşızın kolonisi ağla oturuyor onun için. On prosta adamsı vilayet polisan işgärler öydüp saklavalı. Şu bir topur parasını verip. Hazır tazide ödemeli mi karşı zatlar parada? Moğolimler korkus. Ho Moğolimler aydiye. O biz näme vaktimiz var mısın? Balağınız tıkmeli, balağınız demetmeli. Bizim ailemiz özümüze, maşgalamıza yetenek, çağlarımıza yetenek. Barıp o tayda teke balak almalmış. Nağış bilen. Bu neyle adam? Önkşö taşızdı da şöyle nemedi. Şöyle siyasattı. Bir 8 yıl bundan ozal. Akaldan gelip bir zam hakim ayal hemmesin köynüğün kaldırıp oturuvereydik. Näme işi var onların var şu balık. Balık kellesine koy. Balıklarını var onların kellesine giydirmeli. Mez iskadi. Özüm bir aylap giydirip bir ay alaz. Yuğulman şu balığı var kellelerini giydirmeli. İska oturuversinler şu balıklarını. Nire uğurdu bu? Türkmenistan mı ya Balakistan oldun mu? Sen çağları seyret. Bir topur çağlar eni atasız kalı otur. Yok diyende her maşkalanın lebap bilen taş oldu. Lemme velayattan. 3 adam daşı yurtta işler oturlar. Kâvirlerin çağısı var ha. Eni atasız. Kar atasını karrenesini ya komşuları seyrediyorlar. Yani arka tutup gidiyorlar. Olur kaytı şolları nemetmen. Şu zatları seyretmen. Kömek etmen için. Palnatsın adam bol ötüp yetişmenin için bular bilim var, bilim uğrunu var. Bilim uğru bärini ponus yıkıp otyra Türkmenistan. Şu Balakistan edi otyra. Şoň üçin bizim Türkmenistanda Süleymaniýaly ölüp otyrlar. Sebebi buların var uğrunda gurpara, korrupsiya başka zat yok. Prezidentin yegerleri ucu başı çenden geçtiler. Çenenden geçtiler adamlar. Ucu Türkmen neme var sakırtta yalı giyirip Türkmen hükümetine öz nemelerini kökünü koyuverdiler. Berdakiler palanedes, balanedes, nemedes, ödedes, beydes, bitirikler zatlar diye. Bu maglumatlar, mağa partizanlardan gelen maglumatlar. Biz işini göreriz diye oturan adamlar var. Onu yine karşı otur diye otur. Şolardan gelen maglumat. Süleyman Barada. Şonu bilip koyun. Ön partizan hareketi terörist, ekstremist diye oturan adamlar hazır ucu başkaça manı var diye. Yani halk hareketinde manı yok. Halk hareketinde manı yok. Sebep ne için ben aydım? Sebep siz korkakluğunuzdan kolu vurup bilen zat. Da veriniz. İnan kaçını. Şoň üçin manı yok diye. Yani da onu zatları da seyredem zat. Vakti geli. Halk hareketim. Halk koşunlarım. Şu serhede bir adım edip 1 kilometre anarsına geçsen şu gari yokordan küçük tomalak gidiyor ha. Aşağı düşüp. Şu sonunda gari yapışıp gidiyor ha. Ula kon tomalak ol. Şöyle halk koşunun olur. Eziz adamlar Türkmenistanlı. Sağ olun indiki duşunuza çelli.